Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 14-nji ýuly sanyny Türkmenistanyň prezidenti Özbegistana döwlet saparyna bolýar. Gazan benzin öndürýän zawodyň ölümçilik kuwaty artdyrylýar. Hindistan dünýäniň iň gur ilatly ýurduny urlar. Samba boýunça dünýä çempionaty noýabr aýyna geçiriler ýaly habarlar ýetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Özbegistana döwlet saparyna bolýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň çakyly boýunça bu ýurtda döwlet saparyna bolýar. Ýokary derejedäki türkmen-özbek gepleşekleriniň gün tertibini iki ýurduň arasyndaky dostluk, hoşniýetli goňşulyk we strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hasy pugtalandyrmaga degişli meseleleriň giň toplumy gerdirli. Esasy özara sowdanyň möçürini ýokarlandyrmak, senagat hyzmatdaşlygyny ýola goýmak, ulug we ösaşyr mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmak, suw dolandyryş podagyny möhüm tassamalary durmuşa geçirmek, sevtary gatnaşyklary güýçlendirmek ýaly ugurlara gönükdirler. Şeýle hem döwlet başlyklary halkara we sowet hyzmatdaşlygyna degişli meseleler boýunça pikir alşarlar. Gepleşikleriň jemleri boýunça bilelikdäki beýanaty we köp sanly iki taraply resmi namalary gol çekiler. Türkmenistanyň prezidenti saparynyň çeýeklerini Özbegistan Respublikasynyň Oli Mejlisine gepleşikler geçirer we Samarkand şäheriniň owdan ýerlerini aýlanyp görür. Ma'lum bolşaýaly bu saparyň öňü syrasynda 1-2 ýyly Daşoğuz şäherinde suw meseleleri boýunça bilelikdäki hökümet toparynyň Nowataq mejlisi geçirildi. Şeýle hem şu gün Buhara şäherine 1-nji Türkmen-özbek segtary forumy geçirildi. İki doganlyk ýurdun goňşy welaýatlarynyň arasynda Lewap Buhara, şeýle-de Daşoğuz Harazm türkmen-özbek sowda zowlaklaryny döretmek meseleleri hem öwrenilýär. Forumyň jemleri boýunça iki taraply resmi namalaryň 40 golaýyna gol çekildi. Gol çekilen resmi namalara laýykly owakyjylyk önümleri, azyk we gurulşyk, senagat ugurly harytlary birek-birege eksport we import etmek meýilleşdirilýär. Şeýle-de bilelikdäki haly önürýän karhanaň döretmek göz öňüne tutilýär. İki ýurduň arasyndaky haryt dolanşygy durnukly ösüşe eýe bolup, 2021-nji ýyly 67 göterim artdy. Umuman forumyň netijesinde jemi 451 million dollarlyk maýa goýum we sowda şertnamalaryna gol çekildi. Gazan benzin öndürýän zawodyň ölümçilik kuwaty artdyrylýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sanylygy merkali Nowataq mejlisine geçirdi. Onu resmi namalaryň taýýarlanan tassamalaryna garaly we bir neçe möhüm meseleler aralyk maslahatlaşyldy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Purçekow ahallaky gazdan benzin öndürýän zawodyň ölümçilik kuwatyny artdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hasawat berdi. Türkmen Hime Döwlet konserni tarapyndan hime senagatyny ösdürmek, pudagyň önümçilik kuwatyny ýokarlandyrmak arkaly hime önümleriniň möçürlerini artdyrmak babatdaky wezipeleriň ýerine ýetirilmegine gönükdirilen ýygyderli işler geçirilýär. Ahali welaýatyna gurulany gazdan benzin öndürýän zawody Eko 90-njy kasymly benzin, sowuklandyrylan gaz hemde kukursizlendirilen dizel fraksiyasy öndürilýär. Yanvar-iýun aýlaryna meýilnama 120 göterim ýerine ýetirildi. Vice-premier zawody dowlet tassama kuwatyny çykarmak hemde önümleri amatly bahalardan ýerlemek maksady bilen zawodyň çägine goşmaça ammarlar toplumyny gurmagyň maksady laýyk boljakdygyny belläp, bu wagtda halkara beýsejig eglan etmek baradaky teklibi beýan etdi. Hindistan dünýäniň iň gur ilatly ýurduny ular. Birleşen Milletler Guramasynyň berýän maglumatyna görä, 2022-nji ýylyň 10-njy noýabr aýyna çenli dünýäniň ilaty 8 milliarda golaýlýar. We 2023-nji ýyly Hindistan dünýäniň iň gur ilatly ýurduny ular. Bu arada Birleşen Milletler Guramasynyň 11-nji ýylda belenilýän bütün dünýä ilat güni münasibetli ýaýradan dünýä ilatynyň perspektiwasy 2022 maglumatnamasyna belenip geçilýär. Bu maglumatnamada dünýäniň ilatynyň geljeki ýyllardaky sany, pandemiýanyň adamlaryň ömür dowamlygyna ýetiren täsiri, şeýle hem migrasiýa barada maglumatlar berilipdir. Birleşen Milletler Guramasynyň soňky çaklamalaryna görä, 2030-njy ýyla çenli dünýäniň ilaty 8,5 milliarda, 2050-nji ýylda bolsa 9,7 milliarda golaýlar. 2080-nji ýyla çenli ilatyň sany 10,4 milliarda ýeter.
2019-njy ýylda dünýäde ömür dowamlygy garaşaşy ýaly 72,8 ýyla ýetdi. Ol hem 1990-njy ýyl bilen deňeşdirende 9 ýyl köpdir. Sambo boýunça dünýä çempionaty noýabr aýyna geçirilir. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken kararyna laýyklykda sport we ýaşlar syýasaty ministrligine, Halkara Sambo Federasiýasy bilen bilelikde 2025-nji ýylyň noýabr aýyna Aşgabat şäherindäki Olimpiýa şäherçesiniň başabaş söwüşden oty boýunça sport toplumuna sambo boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge ygtyýar berdi. Resmi nama laýyklykda sambo boýunça dünýä çempionatyny geçirmek baradaky guramaçylyk topar döredildi we onuň düzümi tasdiklandy. Sport we ýaşlar syýasaty ministrligine, Halkara Sambo Federasiýasy bilen ulalaşyp, sambo boýunça dünýä çempionatyny geçirmek hakynda düzgünnamany işläp taýýarlamak we tasdiklamak tapşyryldy. Bilim ministrligi, sport we ýaşlar syýasaty ministrligi çempionaty daşar ýurtla gatnaşçylary terjimeçilik hyzmatyny etmek üçin Türkmenistanyň ýokary okuw mekteplerinden talipleri meýletinçiler hökümine çekmegi üçin etmäge borçly edildi. Sport we ýaşlar syýasaty ministrligine, Aşgabat şäherindäki Olimpiýa şäherçesiniň başabaş töwüşden oty sport toplumuna we onuň beýleki sport maksatly desgalaryna sambo boýunça Türkmenistanyň ýygyny toparynyň türgenleriniň hemde çempionaty gatnaşjak daşar ýurt döwletleriniň türgenleriniň okuw türgenleşiklerini geçirmegi guramak tapşyryldy. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem senetçilik synagy boýunça halkara festiwaly geçiriler. Özbekistanyň ýylaty 33,16 milliona ýetdi. Russiýada maýmun mama keseliniň sanjymy synyk edilýär. Pasajer topary Ronaldodan ýüze urdy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň enneki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.